Göktepe Söwüşi 1879-1881 ýyllar. 19-njy asyryň ikinji ýarymynda Padşah Russiýasynyň Orta Aziýany özüne çiň mal bazaryny örmek, esasan hem özüniň dokma senagatyny arzan paxta bilen üpçün etmek, şeýle hem Rus daýhanlaryny bu ýere göçürüp getirmek maksady bilen bu ülke giňden araşyp başlaýar. 1879-njy ýylda General Lomakinin ýolbaşçylygynda birinji ahal-teke har ýürüş guralýar. Ol gün Orta Türkmenistandaky ahal sewitini basyp almakçy bolýar. 1879-njy ýylyň awgust aýynda padşah goşunlaryň türkmenleriň esas galasy Göktepe ýetipdirler. Türkmenler ören mertlik bilen galany gorapdyrlar. Galany goraýjylary Berdimurat han ýolbaşçylyk edipdir. Aýykdy söwüşde köp adamlar mertlerçe wepat bolupdyrlar. Rus goşunlary ul ýetkiler çekip galany eýlep bilmeýän, ýydy çekilmäge mejbur bolupdyrlar. General Lomakinin özüniň habarynda türkmenler gaýdusyz garşylyk görkezipdirler. Iň gowy Ýewropa goşunlarça bar diýmäge mejbur bolýar. Şeýle hem ol türkmenleri satyn alyp bolmaýandygyny, olaryň içinde döwnekleriň ýokdy barada aýtdylar. Bu harwşowsuzlyk padşah hekimeti üçin ören uly maskarçylykdy. Ondan çykmak üçin 1880-nji ýylda ikinji ahal-teke hary ýürüşini geçirmäge taýýarlyk görülüp başlanýar. Ýürüşiň başdan edilip General Skobele bellenilýär. Ol hary ýürüş ören ykjam taýýarlanýar. Uly goşun bilen dürli ýaraglary aýratyn hem toplary, ok därlerini köp alýar. Türkmenistanyň jümmüşine aralaşyp Rus goşunlary owlary talaýarlar. Daýhanlar ekin ekmäge we hasyl ýygnamaga, mal bakmaga ýol bermeýärler. – 1880-nji ýylyň iýul aýlarynda Skobele ýurdy. Göktepe çenini tozladyk diýip habar berdi. Göktepe galasynyň goraýjylary hem taýýarlyk görüpdirler. Ýine de galanyň gabagy uzaga çekipdir. Padşah goşunlarynda 72 top, 11 raketa guraly, beýlek ýaralar hem bar eken. Galanyň goraýjylarynda bolsa ören ýönekey gylyç, bıçak, hyrly ýaraglar, şeýle hem 1879-njy ýylyň birinji hary ýürüş wagtynda ele salynan 600 san Rus tüpeňi we ýekemiz top bolupdyr. Onda günde bir gezek keçä dolunyň daşlary atypdyrlar. – 1880-nji ýylyň dekabr aýynyň ortalarynda gala oka tutulup başlanypdyr. Goşunlaryň toplary, raketa gurallary bolsa gije gündüzden man ot sorupdyr. Uly ýetkilere garamazdan goraýjylar hakyky gahrymançylyk görkezipdirler. Olar gijelerini düşmanlaryň üstüne çoluş edipdirler. Emma Rus goşunlary galanyň diýwarynyň aşagyna garym basyp köp däri goýupdyrlar. Türkmenler bolsa onu gümanam etmändirler. 1880-nji ýylyň dekabr aýynyň 12-sinde daňdan şol därleri partlanypdyr. Gala diýwarynyň uly bölegi ýumrulypdyr. Padşahyň goşunlary gala kursäp giripdirler. Göktepe'niň goraýjylary ören gadaply söwüşipdirler. Emma olaryň hemme isteniýaly gyrylypdyr.